Gale we ma hiýe? Gale hatta tekule kad kazaýtuha ma'al imkan. Gale naam. Onda maksadym aýtmakam, inşalla aňrujy bolsa, elimden gelse edeýin diýip boýun al, oham aýtjak diýipdir. Ikisi ulukan adam, biri pygambarymyzyň derman hadysyny ýygnamana ökde, biri-de bir ýüreginden gan akyp batan bir öwlüýalaň biri. Indi ol ýaňky öwlüýä adam Pygambaryň hadysyny ýygnaýan beýik eziz adama näme diýýär? Senden bir istegim bar, bolýa diýseň aýtjak diýipdir. Jaýy bolsa etjek diýip aýt diýipdir. Bolýa diýipdir. Başarsam, elimden gelýän zat bolsa edeýin. Aýt derman adam, näme istegiň bar menden diýipdir. Eý jemagat, näme aýdan bolsa gowy. Ahrij ileýe lisanekellezî tuhaddisu bihi ahadise Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Ýarym million hadys ýat tutupsyň, uly millete pygambaryň derman hadysyny saýrap ýaýyp-ýaýyp aýdypbäň, şol mübärek diliň çykarsaň şondan bir ogşajak fakat şony isleýän diýipdir. Ahrij ileýe lisanekellezî tuhaddisu bihi ahadise Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Pygambarymyzyň derman hadyslaryny saýraýan diliňi çykarsaň şondan bir ogşajak diýipdir. Ahrij ileýe lisanekellezî tuhaddisu bihi ahadise Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Pygambarymyzyň derman hadyslaryny saýrap aýdýaň, senetli, senetli, senetli edip, pygambaryň derman sözleri ýeriň ýüzünden ýitmesin diýip, Mekge goýmadyň, Misr goýmadyň, Harat goýmadyň, Balh goýmadyň, Demeşk goýmadyň, Şam goýmadyň, ýeriň ýüzüni aýagyň menen aýlap, aýlanyp ýygnadyň, indi-de aýdyp otyň, şol diliňi çykarsaň şondan ogşasym gelýär diýipdir. Dilini çykarypdyr, Muny başarjak zadym diýipdir. Hazreti Sehli Tüsteri-de dilinden ogşapdyr. Kimiň dilinden? Derman Hazreti Imam Ebu Dawudyň dilinden. Ine geleýliň Ebu Dawudyň gürrüňine ki pygambaryň hadysyny men gyzyla gaplap hyzmatyňyza ýetirip otyn. Şol Imam Ebu Dawud aýdýar. Dilinden ogşalan, ýarym million hadys ýat tutan, Men pygambaryň sözünden ýarym million ýat tutdum. Şondan bir kitap ýygnadym, 5000 hadysa golaý. 500 müň hadysdan näçe ýygnapdyr? Bäş müňüni saýlapdyr kenara. 500 müň hadysdan näçe hadys? Ýöne bäş müňüni kenara saýlap, şony Sunene Ebu Dawud edip jamaä täwil berdim diýipdir. 500 müňden bäş müňüni saýladym diýipdir. Eý musulmanlar diýipdir ýaňky Ebu Dawud. Şu 5000 hadysyň içinde-de dört hadys bar. Bir musulman adam şu dört hadysa amal etse, dünýä ahyratyna boljak meň bilşimden diýipdir-de. 500 müň hadysdan 5000 hadys ýygnadym diýipdir. 5000 hadysdan-da pygambaryň sözünden bir dört mübärek pygambaryň sözi bar, bizde şigije fat birini aýtjakdan. Asyl bizik gerek ýerimiz şigije şoň biri. We ýekfil insana li dinihi arbahatu ahadis. Aý bir adam şu dörtsüni bilip amal etse boljak diýipdir-de. Wagzlanaýyn diýse, adam bolaýyn diýse, akyla yşarat kafi diýipdir. Üç hadys dursun ýerinde derman Resulullaň sözi indi bize gerek ýer ştaýy. Haýsy hadys? Bir hadysy ki sahabalaň ömürlerini bereketli etmege sebep bolan hadys şa. Sen-de ömrüň bereketli bolsun diýen bolsaň şu hadysy gulak as. Men-de Allaň söýen bendesi boljak. Sahabalar ýaly bolmasaň-da, är gadamyny gezseň, är tek bolar sen diýýär Magtymguly işan. Gowy adamlaň gadam basan ýerinde gezeýin diýip, şola ýaly bolaryn diýjek bolsaň, gulak as. Är gadamynda gezseň, är dek bolar sen diýýär. Är ýanynda gezseň, är dek bolar sen. Hulasa Magtymguly şanyň derman sözi şu. Pygambaryň sözüne baha berip aýtjak bolup otyryn, gadyryn biliň eý jemagatlar. Pygambarymyzyň derman sözi şindi. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih hadisun sahih. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Bir adamyň gowy musulman adamdygynyň alamaty dünýesine gerekmejek zat, halal dünýesine. Halal dünýesine gerekmejek zat we ahyratyna gerekmejek zada güýmenmez diýipdir. Çyn gowy musulman adam bir işiň başyndadyr, ýa halal dünýäme bolsun, ýa ahyratyma bolsun diýip güýmenip durandyr diýipdir. Gerekmejek zadyň başynda ömrüni geçirýän däldir diýipdir. Ine sahabalaryň ulakan bereketli bolmaga sebep bolan şu mübärek pygambarymyzyň terbiýesidir. Bir üýşmelegiň içinde şiş şu mahal sen şu mahal otyňda. Şiş şu mahal ahyratyma dünýäme peýda bolsun diýip otyň. Hamana bir adam wagty bolupdy, zyr keýfine şu mejlise şu mahal gelmese nämä güýmenip durandyr hamana. Keýfine gelmedik adam zarury barmyş, merizi barmyş, işi barmyşdyk, oglan uşagy ýeke äpberip gaýdyp bilmeýärmişdik, daş bolup gelip bilmeýär. O gürrüňler diýä. Bir açyk mysalyň gürrüňi-dä. Sen bir ýarym saat 40 dagygaň içinde adam asmana uçup gelip dur. Medinä gidip gelen ýaly bolýaň. Ruhuň uçup gidip gelip duran ýaly bolup dur. Ewere gowy düşünýänsiňiz näme diýýänimi. Gelmän güýmenip duran nämä güýmenip durandyr şu mal. Ýöne onuň munuň gürrüňi-de. Onuň munuň gürrüňi. Palanyň heleýi bitüýsli, palanyň gyzy bitüýsli. Palan molla bitüýsli, palan ymam bitüýsli. Palan kary bitüýsli, palan ahun bitüýsli. Ne dünýesine, halal dünýesine peýdasy bar, ne ahyratyna peýdasy bar. Wah bir bäş dagyga, on dagyga, wah bir bir sagat gürrüň etse, yzyndan biri aýtsa, Eý, biz gybat etdik, goýaýlyň. Eý, muny gör, allanapdyrys diýse, bula bir musulman. Patagy şondan çürim-da, ömri geçip barýar şondan çürim. Ýyllar aşyp barýar şondan çürim. Hi adam bir düşünmeli wagt bolmaly dämi? Wagt beterdi ýüregiňi narahat etýän zady türkmen musulman ýaşy diýseň ulukan adam bolupdyr. Hatda şu gürrüňleri dady eşitse gaýtam öňküden-de beter şo jürek günäsini artdyrjakda. Näjire nesihat gürrüňleri gulagyna barasada gaýtam baş şo gürrüňleri agzajakda. Näme diýip beýle binesip bolmaly? Peýdasy ýok zada güýmenýän adam ömri bibereketdir. Tamam ýalandan geçýändir ömri. Sahabalar gözde Pygambarymyzyň 62-nji ýaşynda musulman bolup oty. Pygambarymyz dünýeden geçmäkä Pygambarymyz hoş edip, ulukan-ulukan hyzmatlar edip, eý jemaat, ulukan-ulukan şäherleri musulman edip otylar. Nagat bereketleri bar, ömürlerini ýalandan zady güýmemeýänmişdikle. Näme tefri gerekkäm, halal tefri dünýäňe gerek zat, bu gürrüň däl ha. Gürrüň şi, halal dünýesine-de peýdasy ýok, ahyratyna-da peýdasy ýok. Şuňa güýmenmeliler. Biderek saýtlaň başynda oturmak, ömrüni geçirmek, bil aýdylýan gürrüň halal-da bolsa dünýäňe peýdasy ýok bolsa äpbermeli diýdigi. Hatda halal-da bolsa. Tä daň atýança bazy haýa kompýuteriň başynda, interneti bazylaň başynda, oýunlaň başynda ömrüni geçirip otyr. Pahyr bir toparla dagy oglan-uşakly bolup, häzir-de şeýtdirip gezip. Heleýiniň, äriniň, içerisiniň, il-günüň gözünde-de ýigrenji özi-de. Näme diýip, Allaň gözünde ýigrenji-de. Allaň rahmatyndan daş. Bir musulman adam gezip bakaň, ýazdaň goýuň bir ýaňak. Bir bendeler näjele ömürlerini geçirip, aýaklary bilen ýygnap, pyýada ýörip, ýygnap, ýazyp, gelip bu günki gün Resulullaň gyzyla gaplap goýmaly senetli gürrüňleri hyzmatyňyza ýetirip, ýetip dur. Derman-derman adamlar. Gadyryn bilmeli bu gürrüňniň. Halky gözleme. Özüňden çürim amal et. Eý, sada türkmen doganjygym. Eý, jowan oglan. Eý, hajy däde. Eý öýüň ulakany, eý öýüň kiçisi, eý öýüň işgäri, eý öýden çirim çörek getirýän, eý öýde ýatan, eý maryz, eý maryz gözleýän, hemmämiz şeýle. Asyl ynsanyýetiň kanunydyr. Hakyldyr, mantykdyr, elmdir, nurdur, feriştelikdir. Ýa halal dünýäňe peýdasy bolsun, ýa ahyratyňa peýdasy bolsun. Ýa bir towar adamlar bir dört-bäş daga wagt bar, nesihat edip aýdýan. Bir towar pahyrçyk gelinler bar, zenanlar bar, ýa erk adamlar bar, terbiýesini siňipdir. Hiç kimde şulara aýtmaýadam, aýdylanakdem, hamana tamam bernamasy-da bir aýada barsa, ýa bir toýa barsa, ýa biriniň hatda aýdyn gutlamana barsa, ýa bir üýşmelige barsa bar, şu öýüň ärine bir nazar berip çykýar. Heý göre tugdar adam bolmaly, heý göre içi gaharjaň adama meňzeýär, bir zat, heý göre öýüne ezýet berýän bolmaly. Oňam oturyp oň heleýine nazar berýärler. Heý göre gaşy ýokarda, heý göre gaharjaň adam bolmaly, gülenşig-ä bolýar. Işi halkyň heleýi ogul-gyzyna nazar bermekdir. Özi-de şo durşy süýr depesinden tä aýagynyň etegine çenli aýypdan doly, börňüläp durdy aýyplar. Kazasy kän, dogry egin-başyn geýenak, ärine gylygy ýok, heleýine gylygy ýok, zindigiň häzir ugrun bilenak, namazyn häzir dogurlanak, şodur şu aýyp özde. Işi-de halkyň pat aýbyny keplemekde. Halkyň aýbyny kepläýin diýenaka, özi bir nazar berenşik bolýar. Näme etjek beýtdirip ömrüňi geçirip ýörüp. Näme etjek şeýtdirip ýörüp. Özüňe-de bir nazar ber ahym. Özüňe-de, eý men özüm-de bir näjir adam. Eý öz ärine bir bir gün gülüp öňünden çykypdyrmy, şony bir görünsin ahym. Ene-atasyndan çürim, oglan-uşagyndan çürim. Bir beýleki musulman ogullara nätdirip gezip-ä. Ogrynça etýän günäsi barmy, äpbereýin diýsin. Pereşde däldir şol adam. Pereşde bolsa beýdip halkdan gybat etmezdi. Çyndan aýypsyz, ýo men öz aýybym ýok diýen bolsa, o direk gybat edip, töhmet edip, halka nazar berenşik bolmardy. Nazar berjek bolsaň bar-da ýuwaşjaşdan arkasynda eliňi goý-da, seň şijire aýybyň bar, dogrulasaň gowy boljak diý, nesihat et-de aýt-da. Näme nazar berenşik bolýaň? Näme diýip ömrüňi geçirmeli? Çyn musulman adam gerekmejek zada ömrüni geçirýän däldir. Bir sagat, iki sagat, üç sagat, näçe gün, näçe aý, her oturyşygy pakat şo-da. Hamana hepdede bir gezek boýdaş bilen oturyşsak-da, şu dünýäk nazar berenşik bolup çykmaly-la. Bir gezek özlerinden-de gürrüň etmeli-dä-de, Eý, biz gabrymyza gaşyn alyp gitmeli zadymyz, eý, bir ahyretimize gaşyn alyp gitmeli zadymyz, eý, Allaň yşkynyň beraberinde etmeli işimiz. Kipledi meň nämäm bar? Meň näme aýybym bar? Men näme kemçiligim bar? Pahyr çykyş etdirip gününi geçirip-de. Ah, ondan beter narahat etýän zat şi, şu gürrüňlerde gulak asmalyläden, eşitmeliläden-de. Näme meň nyýazym ýok diýýär-de bu gürrüňlere. Özüm bilýän bu zatlary diýýär. Şu özüm bilýän diýşine görä-de bilmänine barýar-da. Özüm bilýän men bu zatlary diýýär-de. Maňa ahun maňa gürrüň bermek gerek däl diýýär. Özüm bilýän bu zatlar. Bilýän bolsa näme etjek? Halkyň nazar zendigisine nazar berip, halkyň hususyýatyna nazar berip, ahlagyna nazar berip, ze akylmyşy, mantykmyşy, sowatmyşy, saglykmyşy, nämäň bernamasy, zendigimişi, içtimaýy ýaşamakmyşy. Aýtsan, aýtsan haýsy zadyň ugrundan barýaşy? Hiç zadyň ugrundan baranakda. On bir toparlar hatda oglan-uşagynyň arasynda-da şeýdip gürrüň etýär, oglan-uşagy-da şoňa gaşyn terbiýet tapyp barýar. Ýa hatda hemkarlarynyň arasynda. Üç-dört hemkar o bir hemkara nazar bermeli. O üç-dört hemkar o hemkaryndan çürim nazar bermeli. Şu falany falan jüre ýak bolýar, falan jüre pahyrly her şu öz edaralarynda ýa öz mejmualarynda, öz oturyşyklarynda, öz karhanalarynda, öz kargalarynda her ogrynça çaý içip oturyşyk bolsa şu birine nazar bermeli. Nämäň bähbidi? Nämäň peýdasy? Hiç zat. Dünýäňe, ahyratyňa perişdeler ýazyp otyr. Hesap-kitabyň bar. Allah hesap-kitap bermeli. Nefesiňe hesap-kitap bermeli. Kepleýän kitabyňa hesap-kitap bermeli. Femen ýa'mel miskale zerretin haýran ýera, we men ýa'mel miskale zerretin şerren ýera. Gara ýere girjek işte. İşte kyýamat turup gitmeli. Ýewme ýekumun nasu li rabbil alemin. Tamam adamlar gabyrdan turup, gabyrdan turup mahşer meýdana garşy çyk. Fe innema hiye zecretun wahide. Bu adamlar näjire üýşjek diýäňde birje Kuranda bar bilýänsiňiz we nazigatda. Fe innema hiye zecretun wahide. Birje perişde şşt edende adamlar gorkup bir ýaňa üýşjek diýär. Birje perişde zecretun wahide. Hüşt etdi hemmesi bir ýaňa üýşjekdä. Birje hüşt bilen üýşürýän diýipdir Allah Tagala. O-da perişdäň hüşti bilen. Fe innemâ hiýe zejretun wahide. Eý bu adamlar näjire kyýamat meýdanyna üýşjek. Fe izâ hum bis-sâhira. Bir perişde hüşt edende hemmesi mahşer meýdanyna üýşjek gorkup diýipdir. Edän şo zatlar ýada düşmeli dämi zindigide. Oňa muňa nazar beren bolup ömrüni geçiripde. Bu adamlar bar ýaňky sahabalaryň gürrüňi maňyz gürrüňdir. Bu adamlar bar musulman bolanlaryndan soňram bar özüne dünýesine ýa ahyratyna gerekmejek gürrüňleri gaýçy urup gaýçy urup belki palta urup kesişdirip aýyrýanmyşdykle. Fakat ýa dünýeler ýa ahyratlar. Ýa halal dünýeler ýa ahyratlar. Mert. Şoňa. Ondan üçin ömürleriniň berekedini gözle. Azajyk wagtda etýän işlerini gözle. Heý, Sofy jan! Eý, molla jan! Eý, beýleki karger, karment, işe gatnaýan, kasyp, bazarda güýmenýän ýa her ýerde bolsun, halal yrsgalyň yzynda, daş ýerlerde işleýän ýa oba arasynda, derman hakyl gürrüňdir. Mana gürrüňlerdir. Zindigide ynsana arameş berýän gürrüňler. Wagtym-da tamam boldy. Birje şu gürrüňde aýdyn inşallah birki dagada tamam bolýa. Şu bigadyr halkyň zindigisine girişmek bir towar hanabadylar giripdir. Men bir birje ýerde zererini aýdaýyn, makul düşümli bolsun. Bir gyz oglanjyklar bar, kiçijik gyz oglanjyklar. Hamana ýuwaş-ýuwaş tizhuşana geçjek. Öwre zereň. Ulakan ene-atalar. Ýa erkek oglanjyk azbes zereň ony tizhuşana gaşyn geçirilip barýa. Pahyrjyga bir gezek oglan şu ogla ýa gyza ene, däde, daýy, aga aýtmandyr, Häý oglum. Häý gyzym. Oň içinde Sowatly-sowatly adamyň-da ogul-gyzy bardyr, men ýaly kargeriň-de ogul-gyzy bardyr diýmeli. Oň içinde ulukan öýli adamyň-da ogul-gyzy bardyr, kiçijik kümejikde ýaşap beregiň-de ogul-gyzy bardyr. Oň içindäki oglanlaň, gyzlaň zindigisini gözläp-de, öz hanabadaňa gelip, paçawlap, öz ene-ataňdan ýigrenama diýmeli. Musulmançylykda bolmaly zat dälmişi. Nagat oglançyklar bar, gyzlar bar. Hamana ýa şähere gelipdir, ýa şäheriň içinde görýä. Hamana her tüýsli oglan, gyz, awala şoň agzyna ökünjek bolýa. Soňram-da şolaň hanabadasynyň agzyna ökünjek bolýa. Hamana bir ulukan adamyň-da ogly, gyzy bar-da içinde, şoň-da agzyna ökünjek bolýa. Öýlerine gelýä, sadaja öý, sadaja ene-däde, oň boýdaşlary, hemklasylarynyň ýanynda meň dädem şo-da diýesi gelenakda. Meň nänem şo-da diýesi gelenak. Belki bagyşlaň aýdýan nänesi dädesine ýüzlerine gelip agzyna gelen kefini foş edip sögýäda. Näni bizary barda şo ene-atadan. Birje gezek aýtmaýa meň ene-atam meni şu derejä ýetirdi, ene-atam meňa zähmet çekdi, ene-atam maňa hyzmat etdi. Getiripdir hamana tiz huşan iň ulakan bir her kimiň isleýän ýeriniň gürrüňi indi şi. Emme terbiýetine guýulmandyr halkyň zindigisi bilen işiň bolmasyn diýip. Musulmançylyk öz işiň bilen bolmaly diýip. Öz halal dünýäň, öz ahyratyň bilen bolmaly diýip, näme diýip terbiýetine guýulmandyr. Zindigide esasy gürrüňlerdir. Gerek gürrüňlerdir. Belkim zebt bolupdy Allah Taala hemme älem jahan musulman kafiriň eşitmeli gürrüňi Resulullaň Jamiei beşeriýete beýik şerif eziz bolup iberilen beýik ynsanyň gürrüňi. Ondan soň bitin musulmanlara ýaýramaly gürrüň. Ondan soň iý bolmasa bir türkmen dogançyklarymyza baryp belkem bir hem dünýeleri hem ahyratlary abat bolmaga sebep bolsun. Allajan bir gat edep bilen gulak asyp otyňyz kän märeke bolup dünýäňiz ahyratyňyz abat bolsun. Güler ýüzlüňiz solmasyn. Mähebbetde ýaşadyňyz. Bereketde ýaşadyňyz. Emniýetde ýaşadyňyz. Iman baýlygynda güler ýüzleňiz solmasyn inşallah. Bir Alham üç kulhuwallah okýaýlyň. Öli diri hemmesine doga edeýliň, watanymyza doga edeýliň, mähebbet ýörisin, emniýet ýörisin diýip okyberiň Alham kulhuwallaňyzy. Hatmy Kurany Kerimler bar Pir aga, maryzymyz bar, muşkilimiz bar, salawatlar okydyk diýipdirler, tehliller aýtdyk diýipdirler, yhlas bilen doga et biz ämin diýeli. Ämin jan Hudaý. Iman ýörisin. Emniýet ýörisin, ittihat ýörisin. Mähebbet ýörisin. Ämin jan Hudaý. Edep terbiýet ýörisin jan Hudaý. Ämin ýa Erhamer Rahimin. Ämin ýa Mujibet dawat. Amin ýa Erhamer Rahimin. Amin ýa Mujibet dawat. Amin ýa Erhamer Rahimin. Amin ya Erham. Birahmetke ya Erham. Berekella hemmäňize.